Assalamualaikum. Bize şulo ýarrak soraw geldi. Nauzu billahi ma'antyny aýdaýsaňyz diýip. Asıl a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Muň manty men Allah Taaladan pena sorayan, daşdan golun şeytanyň şerrinden soramak, saklamaklagyny, goramaklagyny. Pena diýmegem näme? Kömek soraýaryn, gorak soraýaryn, Allah Taala dönýän we Allahdan pena kömek, gorak soraýan şeytanyň şerrinden saklamagyny. Bu iki formada gelýär, meşhur. Bira a bilen başlaýar, a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Men pena soraýan. İkinji formada nun bilen başlaýar. Na'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bulam biz köplük pena soraýar. Bu nirede diýilýär, hemme wagtym diýilýär, bu ýerde diýilýär. Egerde haçanna şeytanyň toruna düşüberseň pena soraýarlar diýilýär. Ýöne hasaten Kur'an okajak bolsaň, şunda bismillahdan öňürti diýilýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim diýip. Çünki Allah Taala peýgamberine näme diýär? Fe iza qara'tul Qur'ana fasta'id billahi